Assalamualaikum muhtaram cemaat. Allah Teala nasip etkeç bir yamadan görüşürge bulduk biteli. Koy bir edepler turunda söyleşip gitmekçi bolam. Özümün hatırda bulganlar turun bilen geleyindi. Mene bir edep var bitinde yurtqa kirgeç, isenleşu, kuruşu kibek edep dip aytırga kerek indi. Iň birinçi şiratta kurşuňa kiresigmisin, ya bolmasa başka birer kişiye kiresigmi? Iň birinçi işikni şakyp ruhsat surarga kerek. Bir şakysyň, iki şakysyň, üç şakysyň. Yurtda bolgan kişi äýe kiregiz dip aýtmaýşa turup, sen işikni açyp kirege tiýiş tügülsiň. Goýby hatda şulay kelip çyga, işikni şakyda kirege bulamy dip typ etip kelip basa. Mene bu dürüst näse tügül. Kişi ruhsat bermese, sen bu yurtga kirege tiýiş tügülsiň. Yarar, yurtnyň hojasy sana ruhsat berdi, kirdiň. Iň birinçi kiruge isenleşebiz. Näçe dip isenleşebiz indi? Nihallarygız bar, eýbet turasızmy? Şundyk kebek sözler bilen isenleşebiz. Andan soň hoja eýde turma, işik tübünde turmaýyn, eýde türgerek ut dip aýtýar, sen kirip oturasyň, hem oturgaç yurtga duga kılabyz. Allahumma enzelna munzala mübaraka hayrun munzil dip. Bu indi mene şol aýtyp duga kılabyz. Bu näçe Allah Teala'dan sen Rabbim meni hayırlı orunga eriştir, sen hayırlı orunlarga eriştirüşi degen duga bu kıskanagına. Ya bolmasa indi özüň bilgen şegine Bismillahirrahmanirrahim. Bu yurtga hayırlı bereket bir. Şunday aýtyp Allah Teala'dan soraw. Bu yurtga bereket bir, hayırlı bereket bir dip aýtu. Bu indi zor şu yurtga bir duga bolup tura. Şundan indi kurşun bilen ahhal ahval soraşy gite, isen sag turasızmy? Aýtyp indi, anda falan kim isen balalaryň halde yurtda indi alar bolmagan suratda dip aýtam indi. Alar isen bolsa indi alar munda yurtda bolar eken sen görüp turasyň. Şol aýtyp, görüşäbiz bilen işletip, yurtga kirgeçde görüşüge kerek bit indi. Iň birinçi şiratda görüşäbiz iki kolunu suzup. İki kolunu suzup görüşäbiz bilen şol aýtyp. Indi kişi bit indi oň kolu bilen biresin, sen oň kolun köreşesin, hem anyň şuşu kolun üstünden ýaňadan ikinci kolun bilen tutup alasyň. Mene bu özüne göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kuruşu edebi bolgan. Ýagny mene menim iki kolumda şista, seňa bir nidi naşarlykda tilemim, iki kolumda da bir äýbir ýok, mene alar ikisi de boş, seňa hürmet görseten digen magnada kelip çyga kuruşu. Hazır köbrek indi, yaşlar arasında ketdiğinde o sığar kol bilen kuruşu. Sığar kol bilen kuruşu bu bik edepli näçe bolup sona almay. Yaşlar için şuşunu aýtyp gitesem kelgen idi. Yurtda indi mene şolay ahval soraşgandan soň özüňiň ýumuşygyny aýtyrga moşuş. Görüşem, mene şundaýrak näçe kerek ideli, mene şundaýrak ýumuş bilen kirgen idim. Hem şolay aýtyp dowam etesiň indi alga taba işleriňni.